Anna Baýram paýhasa geçirýär. Köp sag boluň Narly ine-de mähriban ildeşler synlaşyňyz ýaly ikinji çapyşykda bäsleşjek atlar jemlenşýäler. Üns beriň ine-de atlar ýola düşdüler ýol bolsun oglanlar ýer bakaly ine ýel bilen bäsleşip guş kimin uçýan bedewlerimiz häzirki pursatda Ýeri demlerine dartyp başladylar. Ine-de saýlama üçeşer atlar. Ine häzir ýaryşyň öňüni Artyk çekýär. Artyk. Onuň yz ýanyndan bolsa Iň gözel barýar. Artyk bilen Iň gözeliň arasyndaky dartgynly pursatlar. Elbetde, beýleki atlaram Özleriniň gaýgyryşlaryny barha batlandyrmaga çalyşýarlar, ýöne Artyk welin häzir gaýgyryşyny gowşatman, gaýtam ony has-da güýçlendirýär. Akbilek hem-de Adygülüň nesli Artyk häzir ýaryşyň öňüni çekýär. Ine-de atlar soňky öwrümden dogry ýola düşdüler. Ine-de dogry ýol. Ine-de ýyndamy-ýyndamdan saýlaýan soňky 400 metrlik menzil. Artyk bilen Iňgözeliň arasyndaky dartgynly pursatlar Häzirem dowam edýär. Synlalyň tomaşa edeliň mähriban ildeşler. Arzyly pellehana bolsa barha golaýlap gelýär. Artyk bolsa entegem özüniň aýorşuny birjigem gowşadanok. Berekella, Artyk berekella, ýer bakaly, pellehana sanlyja metrler bar. Ine-de Artyk!